Türkmen Hava Yolları Ýewropa Birleşiginiň çäklerini amala aşyrýan uçur gatnawlaryny täzeden ýola goýdy. 10 aýy çeken hareketmeden soň Türkmen Hava Yolları gullugy Ýewropa Birleşigini amala aşyrýan uçur gatnawlaryny 7-nji dekabrda täzeden ýola goýdy. Bu barada AFP habar berýär. AFP-niň Türkmenistanyň korrespondenti Hava gullugynyň sagat 7-däki Frankfurt gatnawyny registrasiýadan geçmek üçin 50 ýolagçynyň nowaty dronlawyny gördü diýip Fransiýanyň Agence France Presse habar agentligi Aşgabatdan habar berýär. AFP Türkmen uçurlaryna garşy girdilen gadagynlygyň anyk sebäbiniň aýdyň bolman galýanlygyny belleýär. Ýa-da 4-nji fevralda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmenistan Hava Ýolları kompaniýasynyň Ýewropa Birleşiginiň çäklerine uçýan we bu birleşigiň çäklerinin ýygyny uçýan uçuşlaryny togtudypdy. Gadagynçylygyň takyk sebäpleri ma'lum edilmedi. Ýöne Beýik Britaniýanyň gov.uk web saytynyň bu gadagynçylyk bilen bagly fevralda çap eden maglumatyny Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň Türkmen Hava Yolları kompaniýasynyň özüniň halkara howa howpsuzlygy standartlaryna gawat gelýändigini suwd etmegine garaşýanyny habar berdi. AFP-niň habaryndan ma'lum bolşuna görä Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmen Hava Yolları gullugynyň Ýewropa Birleşigine gatnawlarynyň togtudylmagy bilen bagly sebäpleriň howa gullugy tarapyndan düzelýändigini ma'lum etdi. Ýöne giňişleýin kommentariýa bermekden saklandy. Milli Hava Gullugynyň Ýewropa Birleşigine amala aşyrýan uçur gatnawlarynyň togtudylmagynyň ýa-ni türkmen resmiýetleri bu mesele bilen baglykda resmi beýanat bilen çykyş etmediler. 17-nji oktýabrda Reuters gullugy Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy agentliginiň Türkmen Hava Yollarına Ýewropa Birleşiginiň territoriýasyna uçmak boýunça fevralda girdilen gadagynçylygyny aradan aýranlygyny habar berdi. 14-nji oktýabrda Türkmen Hava Yollarının başlygy Döwran Saburow Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa hasawat berip, gullugyň Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy agentliginiň barlygyndan üstünlükli geçendigini ma'lum etdi. 1992-nji ýylda döredilen Türkmen Hava Yolları ýolagçylary edilýän hyzmatyň hili boýunça halkara derejesinde geçirilýän reytinglerde ýyllar boýy pes bahalar alýar.